Bäşlenji jelese talagyň kän bolmaklygy hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Ýene bir muridi ki är-heleýiň arasynda gürrüň düşýär. Bir hulasa bir başagaýly ýaly şeýle bir erbet teleke ýagdaýlara düşýär ki, aýryşmaň ugruna düşýärler. Dos oglanlar haýyş etýärler. Hafyz, şuň hakynda gürrüň ber dos. Biziň içimiz ot diýýär. Aýal alsak-da aldyk diýýär, diýenimizi edenak diýýär. Biz näme etmeli diýýär. Muhit fasyt diýýär. Gözlän ýeriň diýýär, özüni adamyny zyna garşyny çagyrýar diýýär. Gözlän ýeriň şuň kun türkmen ili arasynda o bazarlara gitseň, Gürgene gitseň, o zaman Walahym Ynsanlarka aýtyp bermeli. Özümiňki-de şondan gowulygy ýok gynansakda bilýäň. Oňam näme bolýar men diýen. Oňam men diýe töwerekde 1001 janawar görýän diýe. 1001 şeýtana görä baryp ben görýän diýe. 1001 şoň ýaly telek adam görýän diýe. Sen indi gelýän da diýe, sen öz öýüňe gelýän diýe, söhbetdeş boljak bolýan diýe. Minneti minnet dä diýe, ýok diýip aýtýar. Baba, sen men lata, sen biz öýlendik, durmuşa çykdyk. Şu-da ýaşaýyşda gerek zadyň biri. Sen muny ýok diýseň, yzy biderege barar ha. Men ehtimal kän zyna baraýyn, ehtimal kän fähşa baraýyn. Şu forumda düşündirýän diýýär ha. Onda-da ýok diýip aýtýar. Aýtýan wagtyň diýýär, öz şerigat boýunda, şerigat işde diýýär, teýýar däl diýýär. Onda näme etmeli men şa diýýär. Men-de jawan oglan diýýär. Hawa. Jawan oglan diýýär. Eý, suratyny da bolsa, sen biri, sen öýüňde suw bar. Suw tapda gelipdirsiň. Öýdäkiler saňa suw bermese näme edersiň? Ahyr bir ýer gurmala bolarsyň. Öýüňde sen ajygyp gelipdirsiň. Ine, öýde ýaksalar zat bar. Hop, öýdäki zatdan bermeseň, şu oglan näme eder? Daşy çykyp gider-de. Daşardaky zatdan ýer dämi? Eýne şo suratynda musulman doganlarym, eneler, atalar, her bir suratyndaky, ýani eliňizden gelýän bolsa, gyz oglan uşaklarymyza hulasa aýdyp bolýan şekilde muşakgas belli bir zat ki, ata aýdyp biljek gürrüň dämi gyzyna. Ýöne ene aýdyp başarjak ýöne. Aýal oglan aýdyp başarjak ýöne. Ki şerigat ugrunda musulmançylykda Şi adamsy şol bar hem şu ugurda şondan bir zat islände Pygamber aleyhisselam näme diýipdir? Düýäň üstünde bolsa diýipdir, şoň diýipdir hajatyny bitirmeli diýipdir. Türkmenler näme diýýär? Hamir ýogrup oturanda bolsa diýýär-ä. Hamir ýogrup oturanda bolsa diýipdir, şo diýipdir, erkek adamyň diýipdir hajatyny diýipdir, ýerine ýetirmeli diýipdir. O näme diýip? Çünki şu zady ýerine ýetmese, o näme etdi? Yzy telekä barýar. Yzy fesada barýar. Yzy fähşä barýar. Şo taýdan Resulullah aleýhissalam näme diýýär? Üç nefere Allah Tagala lanat etýär diýýär. Allah Tagalaň lanaty diýenleri şo bir adam şo lanatyň astynda gezse, heleý bolsun, erkek bolsun, kyrkdan eräkde zat bar. Pygamberimiz lanat edipdir. Allah teberek we taalaň özi Kuranda ençeme adamlar lanat edipdir. Şu Allah Tagalaň lanat diýip aýdan adamlary, Pygamberimiziň lanat diýip aýdan adamlary, ýa zenanalary, şol Allah Tagalaň şo pygamberiň aýdan lanatynyň aşagyndan çykmasala, ýagny şol lanaty halatynda gezsele, şol adamlaň imansyz gitjegine hiç bir şek ýok, ýagny namazyndan peýda ýok, arazasyndan peýda ýok, hajyndan peýda ýok. Nädip? Şoň Hudaýyň gözünden düşüpdir o. Hudaýyň gözünden düşen adam. Kim şo? Biri ol bir zenany ki, Şony adamsy çöne çagyrýar, onda jany sag, keýpi kök, diýenini edenak. Ta daň atýança Allatalaň lanaty bolup durýar şo perişde diýýär. Indi fark etmeýär, her bir wagt bolsun, hetmin barahym gijäni-de gürrüňde. Onsoň şo taýdan şu zatlary, ýagny barahym hetmin aýallogulymyň tarapyndan eger adamyň gawarýan bolsaň, eger adamyň başga biri bilen çatylanlyk ýokuş görýän bolsaň, eger adamyň zyna, fähşa, munkerata mubtala bolup-da, Seni aýallygyndan ýüreginiň ýüreginiň sawymaklygyny gawarmaýan bolsaň, eger ýaşaýşyň durmuşyň çaşmaklygyny söýmeýän bolsaň, şu ugurda hetmin şerigat ugurda bar ahym, hetmin daýaw durmaklyk gerek. Näme diýip erkek adama dört däne zenan almaklyga ejaza beripdirler? Şeraýatyň bolsa, Tagatyň bolsa, malyň kök, öýüň kök, jismiň kök, ýagdaýyň bolsa, näme diýip şerigat dört däne aýal erkek adama ezalmaga ijazat beripdirler bilýäňmi? Çünki erkek adamda şu dört däne zenakna kuwwat bar. Şu ugurda bar-a, erkek adamda kuwwat bolanlygy derekli Hudaý Tagala şoňa ijazat beripdir. Ýogsam hergiz ijazat bermerdi. Ýöne ol men bu ugurdan teşwik etjek bolup durma hany alyň diýip. Wagt ýeke sen bir aýal alyp dursaň, bir aýaly-da sen dogry saklap bilmejek bolsaň, şu bir aýal almak-da halal däl musulman dogan. Ol dursun indi mana şeraýat bolup duran halatynda. Onsoň şu taýdan şeýle bir ýagdaýlar musulman doganlarym eger orta gelende yzy näme bolýar? Yzy diýe mende arada özi SMS berip durdy ama. Ahun agam men şundan aýryşmasam başga çäräm ýok diýip. Diýenmi denak diýip. Bazardan diýe sen gelýäň diýe. O zol minnet, o tam, bu tam, gezme bolsa ýadanak, iýme bolsa ýadanak, içme bolsa ýadanak, bazara gitme bolsa ýadanak. Ýatsa turanak, iýse doýanak diýe. Hemme zada daýaw diýe. Şu gezek gaha diýe, heý waý böwrüm, heý waý o tam, heý waý bu tam diýe, aslynda garryp dogan ýalak diýe. Men näme edeýin şindi diýe. Sen maňa ýol görkez diýe, men näme edeýin diýe. Men şoňa näme diýjegimi bilemok. Näme diýeyim men şoňa? Näme diýeyim men şoňa? Men şoňa näme talak ber diýsem Hudaý saklasyn, bu bir telekeçilik. Üstüne aýal al diýip aýtsam-da bu-da bir sülüm olakan gürrüň. Ha, näme diýeyim men şoňa? Onsoň şu taýda musulman doganlarym, şu zatlary dogurlamaklyk gerek. Oglan şoňda eger bolýan suratynda tabşyrmaklyk gerek. Aýal dogan bir zatda bolýar, diýip, bu bir jan saglyk bolmaýar. Merizlik bolýa, bir ýagdaý bolýa adamzatda hop, bagan bir ýagdaýynda indi gelmän durka, bu tarapdan-da bana muragat etmeklik gerek, ýagdaýyny derňemeklik gerek-da. Emma o tarapdan wagtyky jan sag, keýp kök bolup durka, şu zatlar diýeniňe, ine musulman doganlarym siziň erkek adamlaryňyz zyna mubtala bolýa, günä seň boýnuňa, oňda boýnuna bolýa ki. Hawa, fähşä mubtala bolýar, günä seň boýnuňa, oň-da boýnuna bolýar. Zendigiň çaşarmyka, çaşmarmyka diýme. Dargarmyka, dargamarmyka diýme. Yzy talaga bararmyka, barmarmyka diýme. Adamyň başga bir zenana bilen bilansbet ertibat taparmyka, tapmarmyka diýme. Başga bir ýere gidip baran suwuny gandararmyka, gandarmyka diýme. Hetmin yzy telekä barar, olaryň kymmaty Rahmyşada Näme etseň edam Alla sorap yzyny dograp bolýamy oň näme? Yzyny dograp bolmaýar. Şo suratda inşallah taala şuny hemmet etmek gerek. O bir tarapda bar ýöne. O bir tarapda bar. O bir tarapda şeýle. Ýaňy tagryban bir on gün boldy maňa bir SMS Directden geldi SMS diýen. Ki şeýle şeýle erkek adam diýä. Adamsynyň zenana zenanyň diýen neden akdy erkek adam diýä. Zenanyň diýen neden akdy. Ha, ýöne öz hajatyny bitirýär, zenanyň hajatynyň işi ýok diýip. Şo zenany ezbeski adamsyna bimehri görüpdir şu meseläniň hakynda, ahyrda diýip, nauzubilla zyna mubtala bolupdyr diýip. Şo zenany niger sorapdy, ha, şo başga bir zenany şu boýdaşyň tarapyndan soraýan ýa-da ýazgygy bilen men şol men toba etsem bagyşlanýarmy diýipdi ony. Gidipdir, adamsyna bimehri görüpdir, şu ugurda hajatym bitmäpdir, Ha, şu suratynda bar ahim maksadyna ýetmäpdir, gidipdir zyna mubtala bolupdyr, indi toba etjek, men men ne şeýle bir iş etdim, men toba etsem Allah meni bagyşlaýarmy diýipdir Hudaý saklasyn. Iki tarapdan-da bar ahim sada gaýym durmaklyk gerek. Inşallah şu zatlara hemmet etsek, ha inşallah taala gülalylyk bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.